mübarek bolsun. Bugün fevral ayının 14'ü geldi. Ähli söyüşýänliň elleri güllü. Size sayınlap yazdım men süýjü dilli. Söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Gutlaň aşka dolup gereklerimizi, mehirden ganırıp yüreklerimizi, şatlanırın aşık göwüllerimizi, söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Söýüşýänler dünýäň bedegi görki, durmuşyň eli yetmez ajaýyp örki. Bugün söýlep söýüň allyryp erki, söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Bugünüň agşamsy pynhan duşuşyp, ümmülleşiň söýgüň serheden aşyp, söýgüden gark goluň sözler alaşyp, söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Mehriban oğlanlar, mehriban gyzlar, bir-birine aýdalyň iň süýjü sözler. Şahir Veys Aydar, süýen edizler, söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Toýçu hekim bilen Veys gutlaýar, söýgüller günüňiz mübarek bolsun. Mehriban oğlanlar, mehriban gyzlar, söýgüller günüňiz gutly bolsun. Bir-biriňizi yürekden söýüp, söýlüp, birek-birege duguşmak gudraty güýçli Allah'ım nesip etsin. Awtory Zekilli Şahir Veys Kömekow, Okan Alpbarzy Toýçy Hekimow.